Şeyda. Ferit menne näme var? Çaklık. Çaklık? Bana çaklık uğrattı. Ödem 2 tane. Konser. Şeyda, konserde gideyeli. Şatlık meni söýýe. Söýýe? Ol sana söýýän idimi? Ol maňa soňga dogratýara. Söýýänidi dälmeýsem şol. Eýýä maňa bir hepde bär soňga dogratýa. Soňgut? Hawa. Şeyda mesa helle mer aýdyp durna sen men dinläň okmagy. Ilki bilen maňa olla kafebet gülgelli. Onun içinde şatlyň aýdymlary, aýdym saz albomy. Ondan şatlykdan var da soňgut. Ýaňjada 2 tane çaklyk geldi. Derwedämdiň öňünde irden günnogman kadura bular. Şeyda, maňa ýollaş bolaý gidäýeli. Ýok, gymmat. Maňa öýde araşýarlar. Men öýe gitmeli. Dünýäň owadan gydana bimar bolup düşüp izine. Bolmaşy dünýäň owadan gydana bimar bolup düşüp izine. Seýänimi bilse, berin gülüm alsa, ýalgarap dünýäme dozlar. Ziwa berdim lewakly, gelýanym ýalpylla. Takçak altın gowhary, gel canım ýalpylla. Ziwa berdim lewakly, gelýanym ýalpylla. Takçak altın gowhary, gel canım ýalpylla. Dillen seni sana haşır yeter. Radi bolsun bağta alıp gider. Dillen seni sana haşır yeter. Radi bolsun bağta alıp gider. Seýänimi bilse, berin